Awalky kysmat Peje Takdirikiň jawabiýetinden, mowzumyzda bolsa edebi ihtilaf saklamaklyk hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Täzelikde Instagramda bir peji bilen biz aşna bolduk, binamy Takdiriyik. Ki gynansak da ýaman-ýaman töhmetleri, teleke teleke elfazlary meni nowy musulman hakynda agzyna alyp da iliň arasynda ýerletipdir. Göze görnüp durşy öz peýjinde 12 müň nefer dagy talyban şuň yzyna düşüp gezip ýören şekildi. Bir peýjin öz peýjinde post goýupdyr. Şu komment bilen ki Şebeka we peýçaý Instagram ki der Türkmen Sahra agaýdy Wahhabide terbiýe mikonen diýip. İçinde de bir tiket goýupdyr. Şu şuar bilen ki şuar näme? Şuary rahe Buhara. O şo taýda näçe däne peýjiň we näçe däne şebekaýy jahanyň adyny tutup, ez jümle meň-de adym şoň içinde getirip, bu unwany, nauzubilla, murewwejine wahhabiýet, agaýdy ifratiýe falany falany ummaty yslamyň arasynda teblig etýär diýmeklik we şu suratynda nauzubilla şeýtanyň yzyna düşüp ýörelle diýmeklik. Ahun aga şo bölek filmi goýup ber. شناخت شبکه های وهابی وصال حق وصال فارسی شبکه جهانی کلمه شناخت پیج های اینستاگرام که در ترکمن صحرا عقاید وهابیت را ترویج میکنند توحیدی خط تیره ترکمن حافظ یلمه پیج حق طلب این پیج های اینستاگرامی جز راه شیطان چیزی را دنبال نمی کنند. We mundan beter-de, filmlemi meň Suhanalynymdan bir keleme, iki kelemäni gat edip, öwni-ardyny kesip, ony jama başga form edip wanamud etmeklik. Ahun aga, şo bölek filmi goýup ber. Şu elfaz diýip sen sen ýa polany diýip Hudaýdan gaýry çagyryp durdyň. Şu elfaz dogry dä. Elfazy şirk şuň diýdim. Elfazy şirk şuň diýdim. Elfazy şirk şuň diýdim. Krutam. Şu haramyň hökmünde da şey, haram diý, haramyň hökmünde şey. We şuňa haram diý. Şu bir ulakan günäkärçilik. Şuňa ne yaparım bismillah diýmeli. Zehniňi haly ediň bir gulaga sen şular-da näme diýer-aý? Şu, şu Wehhabi Wehhabi diýenleri bular-da näme diýer? Bir biziňkä-de bir ýürekden bir haýyş etýän bir gulak atsaň görüň. Pygamber pygamber bola bola şek etdi. Elfazy şirk şuň diýdim. Ine kim şu ýanky eşden gürrüňleriňiz. Haýgatyndan şu meni gaty naraz etdi. Bu şägirtler hem tagaza etdiler ki, Hafez sahip sen şuňa hetmin bir zat diý, diý ki, ýogsam bular jamaada ne gadar adamlary galat fikre ýoklaýarlar we şu suratynda baş hakykaty başga birini düşündirýärler. Hezreti Aýşa hakynda men bir gürrüň beripdirin. Oň birçe iki kelimesini getirip, Taam meýitiň hakynda men gürrüň beripdim, bir sagat ýalak oň öwni ardyny kesip, We tegnahun tagsyr bilen men oturyşypdyryn, oň içinden bir lefzi getirip, şu bir jama galaslyk ýoklamaklyk, nihaýatan adam galaýanşda-da näme etsin? Jogap bermeseň-ä, o bir ýumurtgajyk oglan benderden maňa zeň urdy, men-de şohylap bir näçe kep aýtdym oňa. O, welwele turdy-la Hafyz Amanlar munazara şikes diýipdir diýip. Indi ol bir ýumurtgalyk oglan. Emma muňa gelip jogap bermeseň, indi muny näpam dogrulamaly? Ýene mejbur etýärler meni at tutaýyn, kepläýin, jogap bereýin. Bu musulman doganlarymda nagadar görseň menden narahat. Näme diýýärler? Hafyz ýolma ulamalaryň adyny tutýar. Baba, men at tutjak gel, siz şularyň öňüne geçiň. Şular men eger at tutsam, şular mejbur etýär meni at tutmaklyga. Bular at tutanda şu bolma at tutýarlar. Ýaňy eşitdiňä aýdaýan gürrüňleri. Men at tutamda tagsyrsyn at tutamak musulman dogan. Om ola bolýa ba edep, hafyz ýerme bolýa nauzubilla bi edep. Wagan ensafmyş musulman dogan. Mejbur bolýa indi at tutmaklyga. 199 şunuň özleri sebäp şu zatdan peş gelmekine musulman dogan. Ýogsam men şulaň ýerine gidip dinden, imandan, ahlakdan şu zatlardan gürrüň bermeklige men hoş. Men öz zähmetimi çekjek hak diýip düşünen zadymda. Yhtylafyňyz barmy? O yhtylaf bar arada. Baba edebi yhtylaf nirde? Sen wagyn bir zadyň dogry däldigini bilýärsiňmi? Ferezen, eger şo tilki filmini getirjek bolsaň, sen Hanefi mezhepde ine şu sen şeý diýipdir diýip ehtiram bilen at tutmaklyk nagadar gawy bolardy. Peýji hak talap ýene bir zat nagadar ihanet edýär şu wagt Türkmenistanyň ulamalaryna. Ki men hiç wagtda şu zatlara razy dädim. We barha şoňa nesihat berdim. Emma şu zatlary siz döretdiňiz musulman dogan. Siz ki eliňiz ýetende şu agzyňyzdan geleni aýtdyňyz. O bulada indi bar ahim içi ýanan jawan oglanlar saklap bolman ýa musulman dogan. Men mejbur bolup at tutýan. Şide şu peýji takdirekin de modiri jawanyky özün özü muarrifi edipdir men kamylan tanyýan. We belli bolşundan hafyzy Kuran da bolupdyr. Allah Taala ony amyly we Kuran eýlendirsin. Täze ölenjek de bolup ýa diýip eşitdim. We heniz meýdana girmäkä heniz ylymdan da edafa bir hesse okuýan zady ýok. Meýdana girmäkä men şuň adyny tutup iliň arasynda barahym bir bellim şahat edesim gelýär. Emma beter ötüşdiripdir. Men mejbur boldum şuň öz adyna, öz dädesiniň adyna we ussatlarynyň adyna men jogap bermeli boldum dogrusy. Şonuň üçin meň aýtýan zatlarym şuň ussatlaryň da aýtýan zatlary. Şunuň aýtýan zatlary nagada 199-y güne Hanefi mezhebe ters musulman dogan. Bu pejiň adyna jawan oglan Omar Kary diýerler. Öz pejinde öz märifi edipdir. Kim ogly? Hormatly Toýguly Ahun tagsyr Akgalada oturýar, hüjresi bar, şoň ogly. Bir adam ýeke bar ahym Toýguly Ahun aýtýan. Ineme gaty bolid etmeklik metalyplary, ýaň filmi görýäň eden işini. O şu suratda ne görseň ussatlaryň hakynda oňa etiraz edip, muňa etiraz edip, Jenaby Toýguly Ahun Tomaş, musulman dogan, sen etirazyň bar dämi? Seň hüjräň bar, bolmasa sen wagt belle biz geleýli. O sen etiraz etýän adamlaryň da hüjresi bar. Ýogsa sen gel, Şu forum iliň arasynda şu forum bir gürrüň salmaklyk musulman dogan haçan bize rahkar bolup başlarar ihtilafatlary hal etmeklige musulman dogan. Şo taýda musulman doganlam ýani şuny şunuň şuny aňlaň ki şi at tutup şuny gürrüň bermeklige şulaň özleri sebäp bolýar musulman doganlam. Ýogsa men bu zatlardan mahaýgatynda çyndan gaty bir göwräm bir çeken adam men. Eger men şu muratlarda özümi defa etmesem, ýa Toýguljahun Tagsyryň şol ýa oglunyň şo kesenje filmi görýäňa. Pygamber pygamber bola bola şek etdi. Pygamber pygamber bola bola şek etdi. Pygamber de şek edipdir diýende men şonda bir form edip getiripdir ahym ol. Köşe Hazreti Aýşe razyýallahu anha gürrüňi Hazreti Aýşe razyýallahu anha töhmet urlanda şu iş boldumyka bolmadymyka bir aý şol wagt alýa ahyr pygamber Hudaýsam gelip ýa Aýşa eger eden bolsaň toba et Etmedik-de bolsaň, Allah seň pakyň beýan eder diýip, şu arada meşhada pygamber-de şek edipdir, şu iş bolanlygyna, bolmadygyna diýemde gelip, şu birje närsä pygamber-de şek edipdir, birem şirk edipdir diýen ýalyk edip getirmeklik nihaýat bir hyýanat-da, men şuňa näme diýeýin. Indi pygamber pygamber bola-bola öz aýalynyň hakynda şu forum nauzubilla gümana giripdir, boldumyka, bolmadymyka diýip şek edipdir. Men şu gün özümden defa etmesem, meň hakymda kim maňa hem ýagyn ýeter, keşiň alyp barýan ýoly dogry bolmaly diýip, şuň aýtýan kebi dogry bolmaly diýip musulman dogan. Onam şo taýdan mejbur bolýas, ýagny şu zatlar barada hem näme etmeklige? Aýtmaklyga diýmeklige. Wagan edep ihtilafy saklansam işdik. Ine kim men de jogap berişim gördüň. Men şular hiç hany bir ehtiramy etmerin. Ýöne Hanefi mezhepden şular alyp barýan ýoluna delil bilen, medrek bilen men aýdyp bereýin, siz de gitýän tahkyk ediň. Eý kaşka şular da şu forum Edipdi edep ihtilaf saklasalam işdik. Ha, ehtiram bilen at tutsalam işdik. Eger at tutmaly bolsa musulman dogan ýaly. Allah temizden towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.